Mar welaýatynda ilatyň ýüzbe-ýüz bolan un-çörek we gytçylygy dowam edýär. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä buğday örüminiň döwrüniň ýetip gelendigine teretmezden mar welaýatynyň ilatynyň un-gytçylygynyň aradan aýrylmagyna umytları ýok. Tebäbi urulmaly buğdaýlar suwsuzlyk sebäpli ýerden tähel taýlanyp guramagyň bäri ýany bolup oturýarlar. Böl buğdaýyň boýalmalyk sebäpli ýerlere ekilen buğdaýlaryň ozaldan hem gerekçe qadaly ekilmäligini şular has hem anyklap bolýar diýip ýöletin etrafynyň kärindeçileri aýdýarlar. Özüni hemra diýip tanıştyran kärindeçiniň aýtmana görä her ýyl hem buğday ekişi döwründe onu gerekçe qadaly ekmeýärler. Tohumlaryň ýarty daýhan birleşikleriniň jogapkar ýolbaşçylar tarapyndan ogurlanyp ýere tepmeli buğday qadaly ekilmeýär. Ekiş döwri ýerler gerekçe tekilenmeýär. Köp halatlarda henüz hasaly hem ýygnalmadyk paxta atyllarına buğday tepilýär. Ya bolmasa tuğurulmadyk guwry kezekli ýerlere buğday ekilýär. Ol ekilen buğdaýlaryň ýartyndan gowragyny guşlar alýar. Şeýlelikde ýere düşen tohum her hektara ekilmeli tohumyň ýarty möçberinde hem ýere gerekçe teňmeýär. Emma ýagyn gowy ýagan ýerleri, buğdaýlar tuğçan ýerleri öskün buğdaýyň içinde boş galýan ýerler känbir göze ýelmeýär. Böl bolsa suw hem bolmady. Ýagyn hem az ýagyp buğdaýlar gerekçe boýalmandan soňra buğday tohumynyň düşmedik ýerleri appak oý bolup göze dürtülip dur diýip hemra aýdýar. Daýhan birleşikleriniň ýolbaşçylarynyň edenetlikleri sebäpli ýygnalan hazyla hem döwlet tarapyndan uçypdy baha ketilýärligi sebäpli daýhallarda öz kärinde ýerlerine teretmäge höwet hem galmandygyny kärindeçilerden eşde bolýar. Çeken rahmetiňe degen ok ýylyň ýylyna kärinde ýerlermeden girdi jalp bilmän boşçyk ýaryp. Ekiş döwri hem ýa wagtynda tehnika ýetmez. Ýa suw bolmady, ýa bolmasa gerekçe dökün berilmez. Daýhan ýerine näme ekiljakdygynyň, haçan ekiljakdygynyň hem habarsyz galýar. Şol sebäpli ýere azap eteniňe degen ok. Buğday ekilende hemişeler iki gapdalayın barana batylardy. Indi bir taraplayın keş çekilip traktoryň aýdynda tozan tuzurup her ýere buğdaýyň bir dänesi düşer ýaly ýeriň içinden geçip gidýärler. Onuň soňy näme boljak? Yer nähili hasyl berjek? O zatlar barada ýolbaşçylaryň kellesi agrameýär. Kellesini agyrjak kärindeçiniň sözü hem yer almaýar diýip hemra sözüne goşýar. Häzirki un-çörek gytçylygynyň hem buğdaýlaryň qadaly ekilmeýärliginden gelip çykýandygyny hem kärindeçiler aýdýarlar. Obalarda adam maşyna aýda berilmeli 5 kilogram uny hem qadaly alyp bolmaýar. Bir ýerde gelen un birinji sortly bolsa, ikinji gelen un ikinji sortly bolup çykýar. Käte bolsa un ýerine kepal gaýdýardyň. Bahalar bolsa dukan eýleriniň islerine görä näçeden hasap etseler edip durlar. Tebäbi bahalardan uny dukanlara alyp gelmek üçin öz hasaplaryna aftylaw tutýandyklaryny bahane edip dukanyň satyjylary uny islen wagtyndan satýarlar. Döwletiň kesitlen narhynyň un aljak gumanyň ýok. Şol bir wagtda bolsa güzeran ýagdaýlar kynawçylyklaryň döwlet dukanlarynda berilýän norma uny hem satyn pullarynyň ýokdugy hem aýdylýar. Ilat halit garyp düşdi. Çörek pul tapman oturan hojalyklar hem bar diýip hemra aýdýar. Döwleti degişli çörek dukanlarynda bolsa bir ele bir uhanka çöregiň satylmagy dowam edýär. Ulrak maşgalalar telim tapar nowata durup uzakly unly çörek dukanynyň gapysynda geçirýärler diýip ilatyň başyna düşen bu kynçylyklaryň soňunyň haçan geljegine göz ýetirip bilmeýändiklerini welaýat ýaşaýjylaryna ýetýärler.